Indi matrisanın tersini hasaplamak. Matrisanın tersini hasaplamak üçün ilki tersi bar bolsa diyen ýagdaý. Eger matrisanın tersi bar bolsa, onda şu formula esasında hasaplanýar. Bu A'nın kesgitlejisi, muny nädip tapmalýanyny öwrendik. Matrisanın kesgitlejisi bärdäki ýazylan zat adjacent'den gelýär. Yani ýanyşyk matrisa diýilýär muňa. Ýanyşyk matrisa nädip tapylýar? Şu ýerde görkezlen kofaktor matrisanyň transpozisi. Ilki kofaktor matrisany tapýas, setirler bilen sütünden yerini çalyşyp, ýanyşyk matrisany tapýas. Ondan soň şu ýere ýazyp, matrisanyň tersini hasaplaýas. Mysala seredeli, matrisa berilipdir, berilen matrisanyň tersini tapyň diýär. Indi ädimlerim nämeň? Formulamda matrisanyň tersi üçin ulanma tapmazadym matrisanyň kesgitlejisi. Ondan soňam ýanyşyk matrisany tapmak. Indi ýanky düzgünimi sarusyň düzgünden peýdalanjak bolsam men A'nın kesgitlejisi deňdir 1 0 4 2 1 minus 1 1 0 1. Indi men şu iki setir aşağıdan gaýtalap ýazjak. 1 0 4 2 1 minus 1 ve şulary köpöldüp kesgitlejini hasaplajak bolýan. Bula 0, bu da 0, onda bu da 1. Minus, sebäbi bu tarap polajitil, bu tarap otrisatildi. Köpeltýäs bolýan 4 0 0. Onda minus 4. 1-den 4 aýran ýagdaýymyzda minus 3. Diýmek men kesgitlejim belli. Minus 3 ödeň. Indi ketmeli zadym ýanyşyk matrisany tapmak. Ýanyşyk matrisa üçin kofaktor matrisany tapmaly. Kofaktor matrisa üçinem men minorlar hasaplamaly. Onda minor hasaplajak bolsam şeýle ýazaly ilki 1 1 1 2 1 3 deňdir. 2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3 deňdir. Indi 1 1 diýjek zadym hasaplan ýagdaýymda bir minory şeýle birinji setir we birinji sütün çizýän şuň kesgitlejisini alsam 1 aýyrmak 0 deňdir 1. Indi birinji setir ikinji sütüni çizeli. 2 aýyrmak minus 1 minus minus plus bolýan üçin goşmak 1 bolýar. 2 goşmak 1 3 bolýar. Indi 1 3'e geleli. 1 3 2 0 aýyrmak 1 minus 1. Indi 2 1 ikinji setir birinji sütün. Çyzan ýagdaýymyzda 0 0. 2 2 indi ikinji setir ikinji sütün. 1 minus 4 minus 3. Indi ikinji setir üçüncü sütün. Çyzan ýagdaýymyzda 0 0. Indi 3 1'e üçüncü setire geçýäs. Üçüncü setir birinji sütün çyzan ýagdaýymyzda 0 minus 4. Minus 4. 3 ikinji sütün minus 1 minus 8 minus 9. Indi 3 3 üçüncü sütün çyzan ýagdaýymyzda 1 0. Jogap 1. Indi şu ýerden S1 1 diýänimiz deňdir. Ikisini goşan ýagdaýymda polajitil bolýan üçin men minus 1 derejesinde polajitil dip jussany bolýan üçin minus 1 derejesinde jussanam polajitil bolýar. Onuň üçin göni M1'in özüne deň bolýar. Demek bu 1. S1 2 deňdir. Bu gezek täk bolýar. Onda minus wa. Osoň minorumyzam 3 demek minus 3. S1 3 deňdir. Bu gezek polajitil. Minus 1'in özüne goýýas. S2 1 deňdir. Otrisatil ýöne 0 bolan üçin 0. S2 2 minus 1 derecesi jüt bolan üçin polajitil. Minus 3'ün özü geçýär. S2 3'ümizem 0. S3 1'imiz polajitil. Minus 4'ün özü. S3 2'miz bäri otrisatil, bäri otrisatil demek netije polajitil bolmaly. Birim S3 3'ümizem polajitil, bären 1 demek 1. Indi şu ýerde şu
kofaktor matrisamyz biziň näme deň bole? 1 1 1 -3 -1 0 -3 0 birim -4 9 1. Şu biziň kofaktor matrisamyz. Indi şunuň transpozisiýasyny tapjak bolsak, biz setirler bilen sütünleriň yerini çalyşýardyk. Onda şeýle t goýan ýagdaýymyzda birinji setir alyp birinji sütüne ýazýan 1 -3 -1. İkinji setir ikinji sütüne ýazýan 0 -3 0. Üçüncü setiri üçüncü sütüne -4 9 1. Indi munam tapdyk. Şu diýen zadymyz biziň ýanyşyk matrisamyz. A'nın ýanyşyk matrisasy. Indi hemme zady tapdyk. Diňe tersini ýazaýmaly. A'nın tersi deňdir. Bir gatnaşan keskitleýiji -3. Birim ýanyşyk matrisanyň özü. 1 0 -4 -3 -3 9 -1 0 1. Indi şu ýerde bir skalar uluk wa matrisa näde köpeltmeldigini bilýärdik. Her elementine köpeltip çykýan şu ýerdäki -3'den biri. Onda netije näme bolýar? -3'den 1 0 minus plus bolýar 4 gatnaşan 3. 3'den 1 köpeltmek 3. Bular polajitil bolýar 1 polajitil 1 3 bilen 9 gysgalýan üçin -3 polajitil 3'den 1 0 -3'den 1. Ine şu çykan matrisam meniň matrisamyň A matrisamyň tersi bolýar. Indiki temamyz deňlemeler sistemasy. Deňlemeler sistemasynda matrisa bilen keskitleýiji nähil ulanylýar şoňa seredeli. Kramer'iň düzgünü we berdi. Eger şuňalyk deňlemelerin sistemasy berilen bolsa, şu ýerde 3 tane deňleme bar, 3 tane näwellisi bar. Men şu deňlemeni matrisa görünüşinde ýazyp bilýän. Nähil ýazýas? Şeýle alan ýagdaýymyzda şurada B1 galypdyr. A1, A2, A3, B1, B2, B3, S1, S2, S3 köpeltmek X, Y, Z. Bular näwelliler. Deňdirim näme? D1, D2, D3. Şeýle ýagdaýda ýazylýar. Şu deňlemelerin çözügini biz şu matrisalar arkaly tap bilýäs. Bir şertimiz bar. Şu ýerdäki bölegim nolu deň bolmaly däl. Ýa nol bolsa, ýa hemmesi nol bolup gitýän üçin hasaplap bolmaýar. Onda şu ýerde men eger x tapjak bolsam, şu formulany ulanýan. Şu ýerdäki durowyň aşagynda şu bölegim bar. Durowyň ýokarsynda haýsynyň öňündäki haýsız näwellini tapjak bolsam, şoň öňündäki koeffisientlaryň ýerine deňdiriň aňyrsynda koeffisientler goýan. Ine şu ýerde men x tapjak bolýan, x-iň öňünde aslında a'lar bardy. A'laryň ýerine men d'lar ýazýan. Y-de, y ikinji du b bar öňünde koeffisient, onda şu ýerde duran b'laryň ýerine d ýazýan. Z-de eýem öňündäki duran koeffisientler c, şolaryň ýerine d ýazýan. Şeýdip näweller tap bilýän. Onda aşağıdaky mysal şoňa görä çözeli. X'i tapjak bolsam, ilki şeýle matrisa görünüşinde ýazyp bilersiz muny isleseňiz. 2 -1 -3 3 2 -3 1 8 1 köpeltmek X Y Z deňdir 2 -1 0. Şu bölegimde bularam ABS düşnükli bärleri. Onda x'in bahasy deňdir aşağı ýazjak zadym. Şu bölegin keskitlejisi şeýle ýazan ýagdaýymyzda şunu keskitlejisini biz görünüşlerden hasaplaly. Onda şu ýerden şunu keskitlejekmen dep pikir etsem men näme etdiň? Şu ýerden 2 3 1 täzeden ýazyp çykýan -1 2 8. Indi şöyle diagonallar bir-birine köpeltip hasaplajak bolýan. Onda şu ýerden hasaplan ýagdaýymyzda 2 bäri plus 3
2 plus 3 bärinem köpelden ýagdaýymyzda 3 üçin 9 8 9 72 minus 72. Ondan soň bu taraplaryny hasaplasak minus 6 şu ýer minus bolýar. 2 üçin 6 6 8 48 minus 48. Şöyle hasapladık. Indi bären minus 3. Minus 3. Deňdir. Koşan ýagdaýymyzda 70. 70'den hem 3 ayırýas. Minus 67. Bäri 48. 50, 51, 57 plus 57. Deňdir. Minus 10. Onda bizim kesgitleyicimiz minus 10. Şu yerdeki gönü aşağıdaki bölege men minus 10 dip yazıp bilen. Yokarygym näme ýazýan? Deň bahasy. 2 minus 1 0. Galanım şu bölük. 3 2 minus 3 3 2 minus 3 1 8 1. Kesgitleyici. Şunun kesgitleyicisini tapsaňyz x'in bahasyny tapýaňyz. Y'in bahasy üçin minus 10 ýene şo birzat. Kesgitleyicimiz bu gezek x'in baha öňündäki koeffisientler bärik ýazýas. Minus 3. Ortadaky b'nin ýerine deň bahalaryny ýazýas bu gezek. Onda 2 minus 1 0 seniňim özüni ýazýas. Şulam y'in bahasy. Onda z'miziň bahasy minus 10. Ýokarda 2 minus 1 minus 3 3 2 minus 3 şu ýeregem deň bahasyny ýazýas. 2 minus 1 0. Şunu kesgitleyicini tapsaňyzam z'nin bahasyny tapdygymyz bolýar. Bu kesgitleyicileri şu ýerdäki usulyny özüňiz hasaplap bilersiňiz. Men şu ýagdaýda goýmakçy. Indi ýene bir kesgitleyicileriň ulanýan ýeri nokotlar kolinarmy dämi? Bir çizgiň üstünde yerleşip-yerleşmeýänini barlamak üçin. Eger şu aşagdaky şert ýerine ýetse, onda şu 3 nokot kolinar hasaplanýar. Mysala seredeli berilen şu 3 nokotlaryň kolinariýa däldigini anyklaň. Onda biz göni kesgitleyijige geçeli. x1, x2, x3 şu ýagdaýda. Onda 3 0 12 bulam y1, y2, y3 minus 1 minus 3 5. Iň soňky sanlamyzdan 1 1 1. Deňdir 0. 0 şunuň dogrudygyny anyklap bilsek, eger şunuň 0 deňdigini görkezip bilsek, onda bular kolinar bolýar. Ýöne entek anyk bilemizok, şoň üçin şeýle dursun. Aşagdan ýazaly 3 minus 1 1 0 minus 3 1. Indi şeýle polojitler hasaplan ýagdaýymyzda näme bolýar? 3 üçin 9 minus 9 0 minus 12 minus 12 minus indi bu tarapyny köpeldeli minus 36 15 bärim 0 deňdir minus 21 minus munyň içini hasaplasak 21 içi minus 21 plus 21 bär minus 21'de deňdir 0. Demek jogabymyz 0. Bu nokotlar näme eken? Kolinar eken. Ýene bir ýagdaý. Şeýle eger iki nokody birleşdiren gün çizigiň deňlemesi gerek bolsa, onda onuň şeýle bir kesgitleyijiň üstü bilen hasaplap bilýäs. Onda edilýän kıyalyk düz formula. Indi şöyle iki nokot berilen şonuň nokotlar şu iki nokotdan geçen gün çizigiň deňlemesini tapyň diýilende biz näme etýäs? X, Y ýokardaky X, Y bular bilinmeýän deňlemeň içindäki X, Y bolup gitdi. Onda ýazýas şeýle X, Y 1. X 1'miz, X 2'miz, 2 minus 3, 2 minus 3, 3 1 bärem 1 1. Deňdir 0. Indi edilýän edişimiz ýaly aşagdan şeýle ýazyp bilýän 2 3 1. Şeýle hasaplan ýagdaýymda
3x goşmak 2 ayırmak 3y minus bu poложитель bölükde indi отрицатель bölük minus 9 minus plus x bären plus 2y. Şunymyz deňdir 0. Indi ýaý açan ýagdaýymyzda 3x goşmak 2 ayırmak 3y minus 9'myz plus 9 bolýar. Minus x minus 2y deňdir 0. Indi şu ýerde minus x 3x 3x'ten 1x ayırsak 2x galýar. Minus 3y minus 2y toplam minus 5y. Bärden 2 goşmak 9 goşmak 11 deňdir 0. Muny şu ýagdaýda da ýazyp bilýäňiz. 5y ayırmak 2x deňdir 11 biziň şu iki nokotdan geçen gönçözüňiziň deňlemesi. Matrisa degişli düşündürjek zatlarym şulardan ibaret. Indiki sapamyz kompleks sanlar bilen baglanşykly bolar. Görüşýänçek sag bolun.